Güne sual yeliyeş meselede. Näme diýip talak bermekkä sual gelmeýär. Ve Hudaý edmesin erheley oňuşmasa, erheleyin arası açyljak bolsa, bagşlan talak mesele barjak bolsa, talagın meselesi nähilli? Talak diýen näme? Ine talak meselesinde yüreğimiz yansa da iyiliğinin içinde köpelipdi. Hudaýyň hükmünden şuna hallor fursat bolupdy, hyzmatyna da ýetireýin. Bir erheley, nähilli erheley bolaya, Hudaýyň adyny tutup, Rasulullah'ın sünneti deyip nikah gylýar erheley bolunýar. Şon söýýän zat näme? Talak diýip aýdylýan zat şon söýýär. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar: "Fe in tallaqaha فلا تحل له من بعده حتى تنكح زوجا غيره." خد الله ذو الجلال'ın kelamı. Sure-i Bakara 230. ayet. Fakat tercümetini aytacak. Fe in tallaqaha, eger zenanasının 3. talagını berse, fela tahillu lehu, inni erne o zenana halal değil, min ba'du, inni demmeylek, hatta tenkiha zavcan gayra, başka ere dakılmasa. Allah'ın kelamı. Men qaharma aytdım, men yeka aytdım, men şahidim yok, men mobilmen aytdım, men korkujak bolup aytdım, ya men falan edip aytdım, men şuhuydan aytdım, men başka da diýdim, men talak diýemek, men oňa meňdeş bir kelime aytdım we falan aytdım. Hudaýyň kelamy ýörüýüm öli. Mu'min, musulman adam ine şoňa diýäle meseleni bilmek. Aýtjak bolýanym, ey musulmanlar, wagtyky ara açylmaly bolýar, hop zindagide de bolmaly zat, äriň wezifesi gelmeli, ulamalardan soramaly. Men denanam menen aýyrşak, men nähilli talak bermeli. Hudaý maňa näme ýol aýdypdyr diýmeli. Rasulullah maňa näme ýol aýdypdyr, men aýyrşak diýmeli. Halis ýoly Kur'an-ı Kerim'de baki şoň ýoly. At-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf aw tasrihun bi ihsan. Allah'ın kelamı. Talagyň ýolyny aýdyp berýärki. Şuna diýäli din meselesini bilmek. Fakat dehri öwrenip nikah meselesinden habarsyz bolmaly. Talak meselesinden habarsyz bolmaly. O hamda inni näme diýe, inni ahul molla mürajaat diýe. Ýa-da men bu zatda ben işim ýok diýe. 5 dagyga öňçek näme diýip gelip, Hudaý näme diýär şu barada diýip soramýar. Äriň wezifesi bilmek. Lazım boyunna. Ýanky okuyan ayet 230-njy ayet. Hud Allah'ın kelamı 231-nji ayetde Hudaý näme diýär? وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللّٰهِ هُزُوًا. Allah'ın kelamı. Hudaýyň aýatyny maskara edamaň, talagy maskara tutunamaň diýär. Allah'ın kelamı ýanky okuýanym 230-njy, şu mahal okuýanym da 231-nji. Yani näme talagy maskara etmäň diýdigi? Yani şi. An İbn Abbas radıyallahu anh, طلق رجل امرأته وهو يلعب فأنزل الله تعالى ولا تتخذوا آيات الله هزوا فألزمه رسول الله صلى الله عليه وسلم الطلاق كذا في الدر المنثور. رسول الله جانın zamanına bir adam zenanasına talak diýipdir, şuhy etip. Oham Rasulullah janyň ýanyna gelipdir, men şuhy edip aýtdym diýipdir. Gülüşşek bolup aýtdym diýipdir. Rasulullah jan durupdyr, şoňa näme hukm etmeli? Hudaý aýat diýipdir. "Wa la tattakhidhu ayatillahi huzwa." Talak şuhy edilmeli zat däl diýip. Rasulullah jan boyunna lazım esdir talak düşýär. Hudaý hukm etdi diýipdir. Allah'ın hukmy diýipdir. Şuma Allah aýtypdyr, onuň Hudaýyň hukmyny aýdyp. Şu ummatyň iň dereni kim? İbn Abbas, Rasulullah janyň şagirdi. Şoň ýanyna bir adam gelipdir. Men zenanamy müň talak diýdim, näme diýäň diýipdir. Üçüsü bilen saňa haram bolýar diýipdir. Emma galanny Hudaýyň dinini maskar etdiň, Hudaý Taalaň baraberinde günahkar boldyň diýipdir. Näme diýip üçden kan aýtýaň diýipdir. Hudaý Taala ýol goýmadym diýipdir. Bir däneden başlamalärmi diýipdir. Talagyň özüniň uğru ýokmu diýipdir. İttakhat ayatillahi huzwa. 4, 5, 6 ya kan ya yerwöň ya bir zat diýsen, Hudaýyň dinini maskar etdi diýipdir. Huy, bizere boljak bolsa bir tofar adam kulak asın. Bilen sirip, bu hususy ýaşuly sirip. Bizere bolsa kan zindigiyle mutalaşy bolar. Bu zatlar aýtmalar, Allah'ın hukmy edilmeler.
Ey mümin, ey musulman, ey yaşlı, ey bilimsiriyen, sen ayt Allah'ın hükmünü basmırak onu oğlançıklamada düşündürmeliydi. Sen ayt cevallara öylünmeka düşündürmeliydi. Sen ayt eger müň menen Hudaý haram diyen bolsa, talaktan sonra yine yaşalsa öýüň bereketi bolmazdy. Sen ayt talaktan sonra ewlat kalsa başlan vele de zina bolardy. Musulman ahim sen yaşlı, ulukwan adam, saç sakal ağaran, bidatları bölüğünü kän zindigiyle mutalaşy bolar dip, gaýtan bu ýollanmar ya la hawla ve la kuvvete illa billah. Sen ayt Allah'ın hükmümüşi, köküd Kur'an-ı Kerim'den ni, açıp seffe öňünde goýsunlar. Allah'ın hükmü bi, baýa ýürümeli bolardy. Allah'ın hükmü di, oğlun şoňda düşündirmeli minni, öýlenmäkä öwretmeli, öýlenene öwretmeli. Sen aýtmaň ýoluny näme basymrak halka düşündirmäge. Kur'an-ı Kerim 2-nji parada, Sure-i Bakara'da 230-njy aýada açyk Allah aýdypdyr. Basyr wurrun ýok ki, sen aýt bämin basymrak ýetirmeli. Sen ýaşulyman aýt, eger oň menen ýene ýaşasaly öýüň bereketi bolmazdy. Sen aýt oň menen ewlat galsa biderek bolardy. Sen aýt kıyamet meselesi agyr bolardy. Bilen sirýän adamyňa ýolşy, ýaşyl boljak adamyňa ýolşy. Hudaýyň hükmüne gaşy kömekleşmelik. Ine din meselesini bilmekşi. Güne sual gelýär meselede. Näme diýip talak bermekkä sual gelmeýär. Ahunja men ýolum näme? Hudaý näme diýýärdi? Huzuri gel Allah Taala aýatyny kökedeýli. Resulullah'ın senetli wurrunlaryny kökedeýli. Ine şihili ýol bilen açylyşyp bilýän adyda talak şonda. Emma haçan düşünden soňra ham soraýar. Bir iki meselesini aýdyň. Bir wagtda Hudaýyň hükmüşla bir tofar adamlara özü waswasa. Hiç talak diýen akdym, enanasyny kowjak gadym, kowan akdym. Ýöni öz içinden waswasa zor şonu diýen ýaly. Diýdim qadiýe, hey agzyna geläjek ýanak, ay şu gellim kan zor narahat. Hiç narahat bolup ýörmesin. Waswasa bilen şek bilen talak mutlaka düşmeýär. Arkaýyn bolsun.